177-nji jelese sorag-jogap bölümimizden Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wessalamu ala seýýidina Seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain Bu gije sorag-jogap bölümimizden töwerekden edilen belli-belli bir soraglar bar ki, umumy musulmanlaryň-da şol soragy we şoň hakyna isleg bolýar ki, şu suratynda fezaýy mejazy internetiň üstünde şolara jogap bermeklik. Awalky soragymyz Alzaýmerli adamlaryň hakynda. Alzaýmer diýip näme diýerler, bir zenana, erkekde bolýar, ýa ulakan, ýa ýaş kiçijikde bolsa bolup başarýar, başdan aýak hemme zat ýadyndan çykarýar. Edenini etmedigini bilenak. Bir külen akyl-huşdan düşen bir form bir adamlar bolýar. Onsoň şu Alzaýmer bolan adamlar, unutmaklyk gelen düşen zenan ýa erkekleň bir namazy näce bolýar, arazasy näce bolýar. Namazynyň hakynda eger ýani bütin şeýdip gezip ýa, bäş wagt namaz kamyl hiç zady bilenak, hamana hiç atan özüni aňlanak. O jyra adam erkek bolsun, zenan bolsun, namaz onuňky bilen sagyt bolýar-da. Şo hiç bir zady bilenak. Elbetde eger namazdan şu gadar bilýän bolsa, ki namazyň wagty boldy ha diýende hä diýse, dähedin kylmaly bolsa bolýa diýen bolsa, namazyň gapdalynda oturyp-da namaz okyp otyrýanka adam, ýadyndan çykarýan adam, alzaýmer tutan adam, oňam ruku git, Seždä git diýip aýdaňda şony düşünýän bolsa, onda kitapda gelşine görä bir adam şoň gapdalynda oturyp-da namazy şoň ýadyna bermeklik gerek we şeýdip şoňa namaz okytmaklyk gerek. Başdan aýak hiç zady bilenak, asyl eger-eger Onda namaz küllen sagyt bolugly, emma eger aýdyňda düşünipde hä diýipde aýdana gulak asýan bolsa, dähretini gyzdyrmaklyk we şol soň gapdalynda oturypda şo suratynda şoňa namaz okytmaklyk öýdäkileň içer maşgalaň şo suratynda şolaň wezipesi bolup düşýär. Elbetde arazaň hakynda-da şeýle. Araza bütin bir aýlyk araza, indi bir aýymyz 29 gün bolar ýa 30 gün bolar. Parh etmeýän, bitin Arazaýda bir adama unutmaklyk gelse, Alzaýmer tutsa, hiç asyl bilenak Aradadygyny däldigini, başdan-aýak Aradaň nämeligini bilmän geçse, oňa kaza ýok ýaly. Bilmäpdir hiç zady. Emma Aradaň içinde bäş gün bilmäpdir, altynjy gün bilipdir, arasynda bilýär. Onda arasynda bilýän bolsa, ýagdaýy bolsa, Karasyny almaly bolar. Ýok, çyn meriz bolupdyr ýagdaýy asyl ara tutmaklyk jany sag-da bolsa başarmaýan bolsa, onda ol öz fidýesini şu her günüň ýerine bir gün malahym baş fitre şu suratynda bermeli bolar. Hop. Göreyim bir tane sorag barmy? Hop, tada musulman doganymyzyň bir soragy şu. Oýnak oýnaýas diýýär. Osam parh etmeýär, woleýbol bolsun, futbol bolsun, ping-pong bolsun, parh etmeýär, haýsy bir oýnak bolsun. Iki tarap oýnaga girýär, onda her kim utdursa, şol hamana näme etmeli, hesap etmeli. Näme hesap etmeli, şol başgaň, şu oýnalýan ýeriň bir öz harjy bolýar, borjy bolýar. Her kim utdursa, şu hesap etmeli diýýär. Aý, şeýle bir zada şert etmeklik dogrumy? Ýok, musulman doganlarym, dogruja gumaryň özi şol. Gumar diýenleri näme bilýäňmi? Ortada bir şert goýulýar, şu bir tarap zerer çekýär, o bir tarap peýda görýär. Şoňa gumar diýilýär. Gadym biziň türkmen çak, ýa ýumurtga çakyşdyrmamy oglanjyklar? Şu ýumurtga çakyşdyrmaklyk gumar. Şo näme diýip utduran döwleňki näme etýär? Alyp gitýär dagy. Ýa aşyk oýnalýar şo suratynda, utdurylýar, utulýar. Ýa şar oýnalýar, argan diýýärler bir tada. Haýsy bir oýnagy ki, şonda utmaklyk, utdurmaklyk bar, bir tarap peýda görüp, bir tarap zerer çekmeklik bar, şoňa diýerler gumar diýerler musulman dogan. Osam togsanynjy aýat, Sureýe Maidäni barda oky. Allah tebarek we taala innemel hamru wel meýsir diýip dur şurada. Meýsir diýip gumara diýilýär. Rijsun bir pelit zat, teleke zat diýýär. Min ameli şeýtan, şeýtanyň döreden zady bu diýipdir. Gaçyň şondan, belkem nejat taparsyňyz diýip. Onsoň şu taýdan on ýalak oýnaglardan külem göwrämizi çekmeli. Indi äleken sen şaýtda birine soragda bolsun, nakyp bir toýda göreş bar. Göreş goýulýar, göreşe-de halat goýulýar, baýdak, baýrak goýulýar. Onda näme? Onda gumar bolmaýar. Näme diýip? Şol pälwanlar göreşip durlar, pälwanlaryň jübünden hiç zat çykanak. Baýragy kim berip dur? Toýuň eýesi berip dur. Jelesäniň eýesi berip dur. Onsoň pälwanlar peýda gören peýda görýär, o bir zerer çekenak, ýagny mal taýdan. Onsoň şo taýdan onda aýp ýok. Ýa hamana bir gumarsyz zatsyz at çapdyrylsa toýda zatlarda, o hem toýuň eýesi halat goýýar-da. Ha kim çyksa şoňa berjek, bir tokly berjek, bir zat berjek şeýle. Muňa gumar diýilmeýär. Näme diýip, şonda da zerer ýok birine. Peýda bolýar, biri utýar-da, o birine zerer ýok. Näme zerer ýok? Mal taýdan oňa zerer ýok ýagny. Oň şu taýdan munýalak oýnaglardanki her kim utdursa şoň boýnuna diýilýär, ondan göwräni çekmek gerek ýok, gumar bolýar Hudaý saklasyn. Hop, täze musulman dogan bir sorapdyr, eger muezzin ba'del ezan ýa kamet baz hem munser merdum bimune. Hawa, ta merdum biýen dahil. Bu tada da bir ulakan bir gürrüň şuň özi. Kamatyň üstünde gürrüň bar. Kamat kitapda aýtsaň aýdamaly, ejaza bar. Ejaza bar zady hetmin aýtmaly, aýtmadyk adam aýyplap dursak, bu hem dogry däl ýani. Günäkärçilik bolýar. Hop ejaza barmy hawa indi biziň azançylarymyz azana bir çekýär. Azanyň wagty çagyrmada Haýýa ala sala geliň namaza garşy. Haýýa ala fela geliň nama nejata garşy çagyryp dur. Kamatyň manasy näme? Kamat diýen namaz dikeldi, namaz başlady diýip aýtdygy. Hop sen indi namaz kamat kamat diýýärsiň, azandan soram namaz başlady diýip dursuň. Namaz başlady diýýän çyn boljak bolsa, kefiňde tabyljak bolsaň, dogruja gitde namazyň başla. Tekbiriňi aýt, Ýa sünneti okyman dur, namazy başla, ondan soňram-da ýamaşjaryny gözlemeklik ýa gözleşmeklik bu näme bolýar? Bu öz ameli bir ýalan bolýar-da, şa bilen ýüreginde bolmasyn. Ýöne amal taýdan öz kefi bilen bolup berse jur gelmändir, o bi ýalan bolýar, bi aslan ýagny dogry däl ýagny. Hop. Sada musulman dogan biri bärik bar ahym jübtlenjek bolýar. Ýagny esire gelmejek geljek bolýar. Ýöne gelmekligiňiz kyn bolýar dogrusy. Kabul edenakda internet zeýif bolýar. Kabul edenakda iki tarap adam sen şu wagt hak etdim şony. Hop. Ýene-de bir sorag şu ki zekat berjek adam zekatyny hemmesini bir godan bermelimi? Öwünde ne berse bolýarmy ýa ýyl dolandan soňam bermelimi? Dykgat ediň musulman doganlarym, haýsy bir adam boýunda ýa zenanaň boýunda fark etmeýär, öýlenen bolsun, öýlenmedik bolsun. Käbir adamlar pikir etýär, öýlenmeseň gurbanlyk salmaly dälmika diýýär. Gurbanlyk malyň bolsa, baý bolsaň, çe öýlenen bol, çe öýlenmedik bol. Balyga bolandan soňam gurbanlyk salmaly. Zekat-da şeýle. Öýlenen bol, öýlenmedik bol, zekat bermeli. Oşa zekat bermeli bolanda hamana Araz aýda seň ýylyň dolýar diýeli, Araz aýdan öňçä garyplar bolýar, motaçlar bolýar, öwünden ne berseň bolýar, bölek-bölek et. Şol zekatymdan diýip hesaplaýarsyň. Ho ýylyň dolany hesaplarsyň, kem geldimi, kän geldimi, şo summa hesabyňa gelme bolýar. Ýok, ýylyň dolýar, onsoň şu ýylyň dolany bölek-bölek bermeklige ejaza bar. Gawusy näme, hemmesini bir goldan bermeklik, ýogsa-da şo suratynda bölek-bölek bermeklige zekaty ejaza bar. Ondan bari iftari hawa. Musulman doganymyz diýipdir, men agzaçardan çyn, agzaçardan çürim diýipdir. Bir iýmit alsam diýýär, ýa miwe alsam metjide diýýär. Sadaka bolýarmy? Hawa, sadaka bolýar. Ulakam bir sadakaň biri şu ki, ýagny bir ulakam bir sogaply zadyň biri şu ki, başdaky adamlaň agyz açmaklygyna sebäp bolmaly. Ýagny şo bir adam agyz ara tutdy, bir ara tutdy, da nefil bolsun, farz bolsun fark etmeýär. Onsoň agyz açmana bir diwan suw bolýar, bir hurma berýär. Ýa iki nefer hurma berýär, iki nefer suw berýär, on nefere fark etmeýär. Şo eýni on neferiň arazyny tutan ýaly, öz arada, arada bolsa bir arada, o-da on bir neferiň sogaby şol adama boljak ýaly. Onuň şu taýdan o zatlara gaýra durmaly däl, metjidiň adamlary şo suratynda gelipdirler, agzy açjaklamy, hawa, garnyny doýurýarsyň, oşa suratynda miwe berýärsiň, bula beter gowy zat. Ýöne mundan gowrak näme bar bilýäňmi? Metjide gelýän adamlar köplenç barly adam, baranda adam, ýoksuz adamlar däl. Ýoksuz-da bardyr elbetde içinde. Ýoksuz bolsa şo metjidiň adamlary, ýa töwereginden bulardan gözüň ýumup hiç zatdan habaryň ýok ýaljak edip, Päk türkmeniň sag eliň berenini sol eliň bilmesin diýip. Metjidiň garyplarynyň öýlerine eltseň we hatda şolara pul berseň, belki olar miwe iýjekýädir, başga bir iýjekýädir, öz aljak zady bardyr, bir bark puly bolar, suw puly bolar, gäz puly bolar, bir gerek zady bolar, şony şu suratynda etmeklik ondan-da sogaby beter kän bolar ýagny. Beter kän bolar. Inşallah şu säý edeýliň şony şu suratynda başdaky garyp muhtaçlara eltip bereýliň inşallah taala. Hop. Bu tada ýene bir sorag. Bir musulmandan sorapdyrlar. Bir musulman dört däne aýaly bar. Dört aýalyny bitgin gaw saklaýar diýeýin-de. Emma bi şu wagt bir il arasynda bir bolan zat, belli-belli adamlar şiforum etýär diýip habar gelýär-de. Näme etýär diýýär, dört aýaly bar diýýär. Hop, bäşinji ýyl haram. Ýagdaýy bar adama ikini alsyn, üçini alsyn, dördüni alsyn, ejaza. Ýagdaýy ýok adama şo bir aýal almaklyga ejaza ýok ýa. Ýagdaýyň bolmaly. Milletiň gyzyny öýüňe getirjek, dogry saklamaly, dogry eklemeli. Ozal bu ýyl dört aýal alypdyr, hemmesini gowy saklap diýýär, ýöne bäşinji almak halal däl, näme etýär diýýär, dördünjini bäş aý saklaýar diýýär, talak berýär diýýär. Ýamaşadan ýene birini alýar diýýär. Muny dört-bäş aý saklaýar diýýär, ýene talak berýär diýýär. Ýamaşadan ýene birini alýar, ýene dört-bäş aý saklaýar, ýene talak berýär. Şul adamyň hökmi näme, şul adam şerigatyň hökmüni oýnak edip beren adam. Çünki nikäde bir ulakan şertiň biri ähli sünnetde nikä dogry boljak bolsa, şol daimi bolmaly, hemişeki bolmaly. Oýnagdan çyn bolmaly däl. Bijre ýola oýnamaklyk şerigat bilen bir bir ulakan bir günäkärçilik, beýle bir adamlary ki şu porum öz haý-höwesinden çürim Häli şunda aýal alyp, aýal talak bolup gelip beren adamlar, bu hurum şerigaty oýnak edip beren adamlar, bulaň imanly gitmekligi mümkin däl. Şu şerigaty oýnak edip beren adamlar, Allah Celle Celaluhu öz panak pak kelamynda olara gaty ýüzlenip barahim şu suratynda gaty-gaty aýdan gürrüňleri bar. Ha şeýlemi. Kommentde soradym diýipdir bir göreýin. Hawa. Näme sorapdyrsyň? Ýör gelse men äkideýin. Sorag soradym diýýär. Sorag bir yzarlaýyş taýdan ýöne kem. Hawa. Der şaýt has, misli intigali bimar we bimaristan. Namaza gabla dur wagty şan, eger Hawa, täze musulman doganymyz sorag sorapdyr-da. Ki men hospitala, bimarystana meriz alyp barýan diýip. O meriz alyp barýarkam namazyň wagty bolýar diýip. Namazyň wagty bolupdy, men namaza dursam diýip, meriziň jany hatara düşjek diýip. Men şonda näme etmeli diýipdir-de. Eger sen şo taýda dehretiň bar bolsa, dehretlije bolsaň, onda sen şo oturanjy ýeriňde namazy okymaly. Parh etmeýär, bir meriz oky äkidip barýan bolýar, otobusyň içine, minibusyň içine sakla diýende saklanak. Şuň hemmesiniň hökümi bir. Bir daryň diriňlige düşýär, sen namaz okymaklyga şa ýagdaýyň ýok. Ýa saklaman dur, ýa şu musulman dogan soragy ýalak, Näme etýär? Men bimarsana şimdi barýaň, namaz diýip dursaň, bu jan çykjag-ow. Gaty bir dert çekip. Näme etme şun ýalak ýerde, şun ýalak ýerde şol oturanjy ýerinde namazyny okymaly. Da maşynyň içinde, maşyn her ýerip baksyn, o bilen işimiz ýok. O tak barandan sonra ýöne şol namazynyň kazasyny almaklyk gerek. Şeýtmeli bolýar. Eger bir adamyň dehreti ýok bolsa näme etmeli? Dehreti ýok bolsa şol Ýaňky maşynyň köpçeklerine bir tozan bar bolsa, şo uranda tozan çykýan bolsa, şoňa-da teýemmüm edip-de şo suratynda-da okysaň bolýar. Has o bolmaýarmy? Başarjak ýaly bolsa, şo maşyn çap bir daga sakla diýmeli-de. Bir daga, bir minut sakla, bir şo daşa teýemmüm ed arkalam, min arkalam ýaňaşadan maşyn içinde okarsyň namazyňy, ýolda barýarkaň, onsoň sagman bararsyň. Otag düşersiň, eger namazyň wagty heniz bar bolsa, namazyňy öwrüläp okarsyň. Ýok, namazyň wagty geçipdirmi, onda näme edersiň? Şo suratynda ýaňky namazyň kazasyny alarsyň. Şo namaz beter möhüm bolanlygy sebäpli ulamalar şu suratyň hakynda gaýym durupdyrlar diýýär. Hop. Boldy, bu soraga jogap berdik. Näme hem. Bu tada ýene bir sorag bar. Bir türkmen il arasynda oňa muňa. heleý tapyp beren adamlar bolýar. O heleý, heleý tapyp berip-de, fark etmeýär, gyz bolsun, dul bolsun, şuny özüne iş edinip beren adamlar bar. Oňam Ol işi iş edinipdi, ola-da ýönejedenak dogrusy, ol pul alýar ola. Hop iş edinipdir, biriniň işini bitirip beripdir, ondan pul alýar. Muňa bir şerigat taýdan bir kynçylyk ýok. Emma bolýar arada, we bolan zat arada ki, şo pul alýanlaryň biri bir dul zenana bar. Onsoň şoň bolsa üç-dört tane çil çagasy bar. Görseň o süýlendirip beren oglany-da bar. Gelip şoň gulagyna hasyr-husur edip, ýok-ýok gürrüňini aýdyp, dul zenanyň ýüregini galdyryp, Hulasa hakgaý şuny bir şeýtanyň eşegine mindirip, şuny äre çykaryp, bu yzyndan oglan-uşaklaryny şu suratynda ýetim goýup, ol barahym durmuşa çykyp, oşa suratynda ol ýumurtgajyk oglanyna getiripdi barahym ol öz olakanjy ballaryny täwil berip, Meý nänekem bu-da ballyňyz, näneňize şuporym ýaňky äre gitdi, munda siz süýt beriň diýip, şuporym bir Birehimlik-da, gaty bir birehimlik. Pygamberimiziň hadysy bar, Men lem ýerham la ýurham diýipdir. Her kim rehm etmese rehm edilmer diýip. Rehm etmeklik Allah Tagalanyň ýaradanlaryna. Parh etmeýär, it bolsun, pişik bolsun, goýun bolsun, bag-bakja bolsun, ynsan bolsun, her kim bolsun. Rehm etmeklik gerek. Şunýalak bir ýagdaýlarda erbet bir şuporun bir teleke işlere mubtala bolmaklyk bula bir gaty bir günäkärçilik. Hazreti Muaz razyýallahu anhu Pygamber aleyhisselam şony Ýemene iberýär. Öz dünýeden gitmeden 6 aý öňünçe. Onsoň şo barýarka şoňa inçeme nesihat beripdir. We bir beren nesihaty şi, Ittaki da'wetel mazlum, Eý, Muaz diýipdir, sen meni bir millete başlyk etmäne iberip barýaň. Gaty gork, mazlum adamyň dogasyndan diýipdir. Şeşir bir adam zulum astynda galsa, haýsy bir suratynda bir-birine zulum etse fark etmeýär. Aýalyna zulum etsin fark etmeýär, aýal erkegine zulum etsin, aýal oglan-uşagyna zulum etsin, aýal hemsaýa zulum etsin, erkek Enesine zulum etsin, atasyna zulum etsin, fark etmeýär. Her kimike zalym bolsa, tarapda mazlum bolsa, oşa mazlum adam, hatda ýaňky ýaljak indi ýumruk ýaljak oglanlar suratyny yzyna yzy edip, süýt emdirip beren oglanyny alyp getirip bilen oýun täl berip, şu bir mazlum bolýan adamda el galdyryp ýa el galdyrmanda ýüreginden ah çekip bir Betdoga etse pygamberimiz diýipdir, şo doga hetmin kabul bolýar diýipdir. We Allah Taala aýtýar diýýär şonda, Keý bendäm men seň hetmin aryňy alaryn. Welew ki biraz wagtda geçse diýip aýtýar. Şu taýdan şu zatlaryň hakynda gaty Allah Taaladan gorkmaklyk gerek ki, bir adam özüni Hudaýa satan adam bolýar diýýär. Hop. Sada bir doktor Esrar Ahmedi tanýaňmy diýipdir, ýok men dogrusy ol tanýan adam däl. Sada ýene musulman doganymyzyň bir soragy şu bolupdyr ki, gadyr gijelerde gadyr namaz barmy diýýär. Gadyr gijelerde küle gadyr namaz diýip namaz ýok. Ýani pygamberimiz bir namaz öwreden bolsun, şoň adyna Gadyr namaz okylan bolsun, palan zat okymaly diýen bolsun, hiç şeýle bir namaz ýok. Gadyr gijeleri şu gije ybadat gijeleri. Gadyr namaz haçan başlaýar? Şu gün ýaşdymy başlaýar. Gadyr gijeleri ybadat gijeleri. Agşam namaz-da Gadyr gijäň ybadatyndan. Sünneti-de şeýle. Ýassymyz-da şeýle, tarawamyz-da şeýle, üçüge oturwazymyz şeýle. Ondan başga-da näme ybadat etseň, şular Gadyr gijäň ybadatlaryndan. Ybadat diýlende Gadyr gijäňki fakat namaz okymaly diýen gürrüň ýok, oturda zikr et, salawat iber, Kuran oky, kitap oky, git jawan ogla sadaş, emri märuf et, nehiz müňker etseň hemmesi ybadat musulman doganlarym. Gadyr namazy diýip aýratyn bir namaz asyl tertipde ýagny bir hiç bir musulman doganlarym ýok zat ýagny. Onuň şu taýdan küllem bir bejerilen namazyň alamatyny men hemişe aýtýan-da. Bejerilen namazyň bir alamaty näme? Şo palan reketinde palan okymaly, ikilenji reketinde palan okymaly. Şular bädi bejerilen namaza umumy suratynda. Meger haýsy bir namaz ki pygamberimiň özünden sabyt bolsa, şony pygamber zat okaýan bolsa mustahap diýse ol aýratyn bir. Köp bu gije gynansak-da bolar etmeli bolýan. Şondan başga bir has bir sorag ki daşary ýurtdan bolsun meň ýanymda başga zat ýok. Oşa suratynda bu gije bolar edeliň Allah kabul etsin. Siz musulman doganlarymyz hem keşde sorag sorapdyrsyňyz. Meň nomerymy ýazyp alyň. Sepleme 98 901 585 39 61. Sepleme 98 901 585 39 61. Whatsappda bar şoň. Goşa suratyndan Telegramda bar. Şondan soragyňyzy soraň inşallah tala bolýar. Men inşallah elimden gelýän kömegi ederin. Hezretçi bolýar. Assalamu aleýkum we rahmetullah.